Sapara hoş geldiniz. İyileşler size hoş geldiniz. Ya salam Kemine. İyileştir salam. Buyur Kemine. Ne derdimiz var bizim? Ya da ne derdi var Türkmen'in diyeni Türkmen'in derdi Oh, hiç yapılmadı. oh, Derdi ulu. Ululuğu için hem kan görünen nokta. Kan ulu olsa da görünmeyen ekene. Bugün hem şu görünmeyen tarafı gurun edeli. Sapara. hı. Biraz çekmecek edeli bu. Buna benzeş gurunları etmiyoruz yani. Şöyle bir videonu getireli. Sapara. Yine belki kiçirak görünýän bolup biler ýöne aýratyn. İyileşlerimiz hem görendirler. Şu elini önüne tutup duran yigit Neme o onu tan. neme däl sapara ofisant zat däl Türkmenistanyň prezidenti bolup biler. Ya şol yemeğin yanındaki o Tokay'ın yanındaki Hawa. eline kahve varmış para kahve var. Şularyň daşynda başga zat görülemedi ýani bolmaly-da. Görülecek Ya, zatlaryna ýazyp beren bolmaly. Ýöne ahir. sapara muňa gülýäňiz. Hawa men size ýene bir zat görkezeýin. Hawa. Kitaba ýazýar. Tuğuleme, tuğuleme, tuğuleme. Kitap yazıya biz yanlışmasak bir 2 ay bundan ön gururun ettik de bu önde. Kitap yazma vakti ama Ya, geldi. vatanımızın değmeci Yaşlar dayancı o diye. vatanın dayancı diye. Şimdi bu yaşmış o şunun için Türkmenistan'ın başına gelip vatan o nemet diyor. Vatan buna dayanıp durmuş da. Biraz şeyler hep bir zat olmak mümkün. Yani o kitap yazanmış Sapara. Son Tuğuleme. bunun devamı var. O kitabı. Reklamasını hem Ha, ettiler. bu, bu tahyeliye git kim kendi. Bu bulam ne nemelerden. Yankın kakati O, şeyle oluyor. Tuğuleme, o tuğuleme, kitabı mаңlayına nemesiyle okşap sapara. tuğuleme. Bunun manisi näme? Yani aydıma aytmasına koydular bular. De, Indi aydıma aydana oklar yani. de. Kitap Onu yazıyorlar. vatanına dağıtı. Şu mu kan yedim olun. Onu koyduran oldular. O, Şimdi ne yapacak çakılırken kimin? hazırlıkça kitap. O. Son Ha, bir şu vatan havarların şu nemesine seyrettim de bölümüne. hı. Känwer seredip ýörämi okuýany bir iyi verdiler. İyileşlerimiz kızıklanıp görelim edip. Türkiye'deki Bayraktar firması, yani Bayraktar nemeni öndüren Baykar diýip bir neme vardır. Ne o? O 20. şol barıpdyr ine şonuň bilen duşmak üçin hem ine şu Berdimuhammed yok da ýa-ni ogly. O kakasy duş ya. Yine şu derece çöňe bolmaly. Yani çöňe bolmaly diýýänim, yani çöňe. İyileşlerimiz yani Bu dinleyiciler keder, için. bu kompleks demek kemiyle. Yani O, kompleks Nepal endüstri değil ya umum aydınlar ne oluyor bu medisinsik doğru diğerleri var. Yani bu haber inşallah hiç kinemesinde. bu cemiyete koşulup bilen oksa ve çağalık dövründe köprek tayağı yen olmalı, gepeşten olmalı. Şey edip özüne göğüne yetmez yağla edip yetiştirilen çağa kan kurban olun nereden bilsin bunu sen de çek. O man Orada şeyle. kabul edilmedik deme yalak koşulmuş bilen o. Yok Uyluğa da koşuluşma da koşulmuş yok sebebi otayda görüp dururlar da koşuluşan vakti bir bolar olmaz zat hareket eden vaktan tayağı iyi adamı görgülü. Şunun yağlı. Şubaragalıkta var yerine bir kağıda var kemine bunu. Ya şu kitap yazıyan adam aklına bir zat gelse şuna yazıyor ya da şu o şunun kağızda yazılanların dışında gurur etmedi yani olmalılar. Yerine neme var. O sapara umuman bizim gururumuz edil o bunların
häsiýetleri däl ýöne näme üçin şu häsiýetdäki adamlar getirilýär ýene türkmenleriň hemmesi şuma diýdiriljek bolýar-da. Bunyň nemesinde. Säbäbi daşary ýurda çykylan wagtda hökman suratda Gurbanulynyň aýdymlary ýene nämesi şo sizin aýdym aýdyp beren şo sizin prezidentimizmi diýer ýalyk ýagdaýa gelindi-de. Indi bunu kimler diýdirýär we näme üçin diýdirýärler? Şonuň ýaly Rejissor kim diýär? rejissor kim bunyň senaristler ortada ýene birler näme edip berýär. Graflar var, ýene nämeler var. Bular hem aktyorlar bolmaly. Umuman sapara bir biz imperiýanyň gurruna etdik. Türkmenistan 150 ýyla ýakyn wagtlar bir imperiýanyň bolasyna gelýär. Indi bir imperiýa hökman suratda özüniň nökerleri bolýandyr. Olar iki görnüşi. Bir şu koloniýany işletmek üçin koloniýanyň içinden nöker gerek. Soňra şu koloniýanyň içindäki nökerleriň başynda göz ulap bolup durar ýaly. Nämäniň imperiýanyň özünden bir nöker gerekdi. Şeýle, ýani koloniýanyň içindäki nökerlere ine bular diýen hemmesi aslında. Ýani bular hem goşaýmaly, Tokaýevler hem ýene nämeler hem goş bermeli arkaýyn. Bulardan biraz tapawutlar. Garanti diýilýär türkmenler şu gawyny deme kuşdan demeden goramak üçin, tilkiden, çagaldan goramak üçin garantki. Hawa, ine o sözüňize hasam dogry boldy. Ýani şu serdary prezident etip goýsaň, onun yerini başga ýer eýelep bilen okda gelip bilen okşa töwerege şeýlere pikir edilýän bolmaly. Şol ýurdu dolandyrýan sistemany boş goýmaly däl, doldurmaly ýöne ine şunyň ýalsamsyklary bilen doldurmaly da. Kitap yazdım diýip şey görkezip duran ýöne ýurda barars bulary IQ testine geçirer sapara. Meniň pikirimçe bir 40-45 töweregi barmy kan diýen 89 bolsa ýan samsyk bolýar da adam. Pikir edip bilmeýän daş töwereginde bolup bitýän zatlara düşünmeýän manysyna gelýär 89 bolanda. Ben bulara 40-45 arasında näme berýän? Ýani galanlar test edilenden soň belli barda. Ýani biz nökerli meselemize geleli sapara men nämäni gurrun beren soň nähili gurrun ederiz. Şu bir koloniýanyň öz içinden sadyk, imperiýa sadyk adamlar gerek. Bular nöker, indi nöker sözü Mongol nemesinde esker ýanky näme hana hyzmat edýän, hanyň näme etdiýse, nirini ýyp, nirini ýumurdyýsa, şu işi edip beren adam. Ýani Çingiz hanyň eskerleriniň adyna nöker diýilýär-de. Mongolça söz bolansoň. Ýani bir imperiýa bolmaly. Çingiz hanyň Guran demesi döwlet däl, o bir imperiýa. Basyp alýar, gyrýar, öz bähbidine görä o şekil berýär-de. Ors imperiýasy Türkmenistanda 50 şonu geçirip ber. Öz islegine görä şekil berýär. Ýa-ni näme diýip sorasaň, şunu ýaly bir samsygan prezident diýip getirip bilýärler-de. Soň kitap ýazdyrýarlar, kitap ýazmanam bilýär bu diýip. Ýöne o ekrana zatlara kän çykaryp görkezip bilen oklar. Eger biz ýalyk bir hereket o adamlar ayaklanmadyk bolsa, belki hakykatdan bu gahrman, hacı hemme näme tarapdaýyn ileri diýilen nämede ýöredip bilerdiler. Ýöne bugun eýýär. Hiç bula ekene Gurbanulynyň özem geçen okda. Sözünde ýani berilen sözlemi sapara näme ýalyk bir multfilmlerdäki ýaly küllep berýärdi. Dogry sözlemi. O näme aýydan aýdyp berersin, ine saýda 4 tane var, şeýlem? 4-5 var. 4'ü var. Kitabı diňe bizinkiler ýazýar. Niyazom kitap berýärdi. O kakadam kitap berýär, bu oglanyň özüm kitap berýär.
beýlekler gurlap bilendirlerdi. Şoň üçün kitap ýazan okur. Beýlekler men Tokaýewiň kitap ýazanyny Ha, olar gürläp bilmeýän bolsa oňa da kitap ýazdyrardylar. Iň azyndan seredin kitap ýazýar diýip. Özbek komşuyum bilen kämir kitap ýazyp ýörün eşlemok mene. Ya ben bilmeýän. O gyrgyzdan ben tek ya yetişen ok ya da ýazan ok. Onu demek bilem yok. Ýöne kitap ýazyp ýörünlerin demedem yok. Şu bizinkiler kitaba ýokdy. Goşky kitap. O ya gurlat bilen oklar şoň üçin bir zat ýazan ýalar edin diýerler ýa-da gurlan diýerler. O ýa özbeklerin nemesi gurlya gurlya deme. Ýerdir onu Kazaklan katam bir küçük dille gurlap bilýär demek bilýär. Ne şu adam nämeni neme du bizinki yetim ýalçak görgülü kitap ýazyp ýörün belli. Dowam edip söz nemäň bölündi. Yo dogry sapara aýdan ýeriniz ine şo kitap ýazmasynyň sebebi hem oşol bolmagy mümkin. Iň soň gürläp bilen zok, iň azyndan bir kitap ýazan ýaly edin diýip Hramflar ýalak nemeler aýdylýan bolmaly da bulara soralyp durulan ýeremi. O senariýa etmeler şu hal. Bir näile umur garantky nemesine bir rolunu gawatkeler ýalak bir punktu berler. Yani imperiýaň öz içinden çıkan ine ýanky Hramflara nökerler diýsek, hani sizin de bolýa nebäne sistemana gurýaňyz näde etjek? Bular gürläben bilen ok. Biz bulara kitap ýazdyrarys diýýärdi Hramf. Gürlemesi hökman dälse türkmen halky biraz o zatlara üns beren ok. Biz bularyň aklyny aldyk. Gerekli adamlarynam bu zatlar görüp biljek adamlar hem ýok etdik. Odan depeden geçirip dururuz. Bu kitap ýazan ýaly edersin halkara nemede de terjimesini hem goýarys bir kysany. Redaktoram ine Hramf, Viktor Hramf diýip geçýär açyk gizliň hem de şeydi. Türkmenistany oýnap ýörler. O neme kemine şu neme ya kalkınış diýen nemesi bir altın atarın dowamy düşünmüş şeyler mi? Şular ne altın atarın o demesi ve altın atarın yankı Hramf'ın diline bir tercümesi var. O pazaloçini dibilizm diýerler. Tın çaylan nadanlyk diýilen neme o ýonkuda media tonkuda media ne şu senaryo bilen neme diýerler oyunlaryny taknalaşdyrýarlar. Pazarlar için dibilizm diýilýär. Orsça nemedi. Türkmençede nadanlaşan altın çaylı nadanlyk döwri diýenýärler. Şoň aşagyna onuň kelletine käbirlerini telpek geýdirip çykarýarlar käbirine takyýa. O käbirine näşe kitap okuşyp diýerler. Kitap ýazdyrýarlar. Soňra o kitabyny ýazmadyk ýalak o ýatdan çykarýarlar. Şu wagtda ruhnamany ýatlap ýören göremok. Yok. Olaram o ruhnamadan hiç çykmady. Onu çay pay diýip pot diýip şeyde nemeleri çöpe neme vurdular. Ýöne gurlap bilmeýäniniň nemesiniň kompensativ diýerler de. Şu ýazdy nämetdi diýip. Ondan ýanky ýalňyşly iki sözlem ýazyp bilen ok, ondan bilýän. Näfil ogluna hatta biografiýa ýazyp berdi, beline kalam bilen ruçka berden. O kağıda. Näme eder öýdýär? O para näme ýazsyn? O näme ýazsa da şu ýazan zadym ýalňyş bolar diýip korkup hiç ýazmazmy kan diýip pikirler. O ýa-ni elini öňüne tuturdurar, açak deredi. Yo bu olany o hakykatdan hem neme Şamma diýil ýani ýa Şamrat Recep nemesi bolýar da bunyň näme? Ýerine o diýerler. Ine şol ýa daýzasynyň oğullarda. Şolar bilen ýa oturup iýip içen wagtda, içkili bolan wagtda buň üstünden gülýän ekenler de. Bulam soň gahar gelip dälrep o neme palýan ekene özüne.
yitirip yani güýjem ýetenok yani beýleklerem gahary geldikçe hasam gülýämişler. Şol adam kitap yazıp bilermi? Diýle sonra. Olardan hem boşak bolan. Olardan hem has goşak. Has goşak. Sebäbi ol şu näme gülýändiklerine de kendi düşünen ok diýýärdi. Buna gurrun berýän hem bir türk şolar bilen oturup iýip içen. O serhoş bolan bir o türkün gurruny da şeylerek bir üýtgeşik bir ýagda indi sapara bu nökörlü meseleni biraz giňişrek alaly. Ya bularam bir nökör, yani Berdimuhamedowlerim imperiýanyň yani Rus imperiýasynyň nököri. Soň bularyň nökörleri bu taýda gutaranyk, hukuk goraýjylara gelin. Bularam olaryň nököridir. Edýän işi Ors imperiýasy ilk gelen gününde näme iş edilen bolsa şu günem şol iş edilip durda Türkmenistanda gorky urup ýenjip demetmek, türmelere basyp ýok etmek. Yani şu orslaryň öldüren aýdyň insanlaryň sany sajagy ýok da. Her türlü töhmetler atylyp getirip ine sen näme diýdiler o basmaçy diýdiler. Ondan soň halk düşman diýdiler kommunizm döwründe de. Atlaryny ütgedi. O atlary ýaky Vay diýdiler. Şeyler bir prinsipde iş alıp barýardy imperiýa. Onuň üçin hem demeler gaty möhüm. Şu polisiýa diýdi, meheme diýdi, prokuratura. Yani hemmesi halkyň gorkuzmak, pulunu almak, gariplaştırmak, elmi dama şu burça kısıp saklap durmalı da bular. Şu nökörlerin borcu şol. Indi bular o hemmesi men imperiýanyň nököri boljak diýip o bir ýere gol çekip söz berýärmi diýip sorasaňyz ýok, o iş edip edilen ok. Has giňişleýin alınýarda bu. Bunu sistemaly ne diýerler? O döwletiň siýasaty şo bolsa, o sistema da şu siýasat da mysal üçin bir aýdaly geçen nämäni gurrun berdiler de Mar vilayetinde bir samolyot ýasapdyrsa para öz nemes bilen mümkinçiligi bilen. Ola adam ýok edipdirler. Biz töwerekde de bir vertolyot ýasady. Ady nämet ady nikirçi diýetler, bir zada diýetler. Türkmen hem däl olasynda. Howlusunda vertolyot ýasapdyr. Uçanama olasynda. Uçmaýaram. Aýlanýa o ses çykarýa vertolyot nemesine benzeýär bir adamlyk. Bir zatlar o edipdir soň onuňa bir işini gaýtardylar. Olam ýok. Iň bärkisi şonýal zatlary edýän adamlar ortadan aýrylýar. Soň ine tarih kitaby ýazanlar, ýene näme edenler, ýa-da marda bir 6 diýip bir molim bar eken sapara. Okuwçylaryň birikisi bizim aramyzda da bar eken, görýärdiler. Şol egzamine okuwçy taýinleýän eken. Türkmenistanyň egzaminlerine. Yani şolaryň soraýan, ýa-ni molimlaryň bilmeýän zatlaryna çel öwredýän ekende nämäni. Aňyrdaky egzamin alýanlaryň kellesini bilenden soň şoňa görä taýinleýän eken. Soň o dawalaşmagy öwredýän ekende. Soň bir görüpdir, iki görüpdir, üç görüpdir bolan okda. Soňa nemesem köpelip barýar diýe okuwçylara hatta neme de berýän ekende, sadaka diýip okuwçylara egzaminden öňürde bir hepdelep öýünde saklap iýdirip içirip ýa-ni egzaminiň soň günlerinde şey dip taýinlap iýberýän eken. Soň muny näme gatnadyp başlapdyrlar. Başga wada prokuratura ýene näme oňa çağıryp soň şol ölüpdir. Çağıryp başlandan soň. O zeherläp öldüripdirlermi, näde öldürilendi anyk näme däl, ýöne her türlü näme bar. Sağdyn hemme zady ýerinde bir adam şey dip birden başga wada gatnap başlandan öldü diýdi. Ne bu adamlar hem hoplu.
Hawa. Aha. Yeme. Kemine yankı illüstratör diýip bir sözü kän ulanýatda. Çok mantyna da entek kän düşünürök şu illüstrasiýa geçilmän o kimin dost, kimin düşman, o öň näme bolupdyr, indi näme etmeli diýilen ýa-ni suraty ýa kartinany ýokurdan doly nemäni resmi nemäni görünokda jemgyýet görüp bilen. Geçirilmesi hökman diýilen soraw orta çykýar ýolda o jogap hökman. Biz bir imperiýa bir baknaty onu biz boýnunda alatymyz elenok, golunor kitçekerim ýok. Bu şol. Ol baknalykdan çıkan soňam ýa-ni çykdym diýip bilmeýän boldum, sen çykmadyň bolýar-da. O çykdym diýmek üçin ýa-ni seni bakna edip görün bir sistema bar-da. O sistema sen birinciden tiýat baha bermeli. Bu sistema o bize ne getiripdir, ne götürüpdir, ne dertlere sokupdyr, ne peýdalar edipdir, ne zeleller edipdir. Dogry ýerini eýre, egri ýerini ýere diýilen böl topor hekaýeler, mysallar, nemeler bar-da. Buňa kim ýüregi bilen hyzmat edipdir, kim ýalandan hyzmat edipdir, kim garşy bolupdyr, onu bular eden gyrgynçylygy nähilek. O gyrgynçylygy näme üçin edipdirler, näde edipdirler, kimler edipdirler, kimin eli bar, kimin dili bar, kimin aýagy bar diýilen ýalar. Bir topor zatlar şu illüstrasiýany etmedik döwletler şu imperiýa aşagynadyklaryny şu jemgyýetler ilkilep şol düşünmeliler. O ýokurtyn naklar düşünýändir, bilýändir. O şol ýa-ni eýelerine ýakar ýalap şolara ýaranar ýalap hereketler edýändirler. Başka nemeleri ýok. Onu jemgyýetiň gözüni ýüzüni gamaşdyrýarlar-da. Propaganda bilen garaşdyrlyga çykdyk. Altyn atyr urýat diýip altyn atyry ýa-ni gaýdyşym ýalap. Altyn atyry altyn çaýlan nadanlyk. Pazalo üçin debilizm diýip bu ýöne ýaraýdyran onu gaty gowulýa. On orta tarapyndaky nemelerde de talog malekmet görünümüz var. Ýüzüram eşerden diller açylanda o zatlar tıpya gitjek ýeri ýok. Giden nemäni haklap bolanokda. Şoň üçin birinji şu edilmeli zat illüstrasiýady. Şonu etmeden yüz döndürýän iktidar, hökümet diýeli, adyna döwlet diýeli, näme diýsen diýeli, ýa prezident diýeli, o terdar diýeli ýa-da arkadar diýeli, adynyň näme bolany nemedendir, ýa şu illüstrasiýadan çekinýän, gorkýan, şo näme üns bermejek bolýan ýeme, ýani hiç de edip bilmejegini öňünden rahat aýdyp bilýärdi. Hiç nemeden. Ol eýeleri, ýöňki eýeleri näme etleýän bolsalar, şolaň göwnüne ýarar ýalak hereket etmeliklerini bilýän adamlar şoň üçin illüstrasiýadan uzak durýar. Bolmasa sen watanyňa, jemgyýetiňe, milletiňe peýdalda adetjek bolsaň, bundan näme üçin çekinýär? Ha? Kimine sen çekinermiň näme? Näme etmiş wa bolsa, şu taryhyny bilen ýüzleşdirersiň halkyňa, özüňe, arhivlere masarsyň. Hawa bir şeýle de sapara ol ýanky Türkmenistanda şuwat hemme zat
tersine gidip burada bunun sebebini bilmek için geçirer adam. Ogo. Yani misal üçün maşynyň o günde şol bir yolda bozulyan olsa durursun, pikirlenersin o yolda mı bir problemi var ya da maşyn o belli bir kilometr geçenden soň şo taýdan bozulýar. Saçmaly ýa kalenwalyn O näme zatdan kan bu diýer de ýanky ýolda galmajak bolsa dogry dälmi? Bu bunyň nemesi şol. Logikasy. On doğru aýdýan kimine bu lüstrasiýa lüstrasiýa bolulutmayan bir guruluş vardır. Biz kara til mehanizm barada gurrun etdik de. Kara til mehanizm ýa-ni ceza verici ya cezalandırıcı. Haksız yere ceza berýär da özü. Haklı derler yani o tayda hak hukuk o da olur yalak neme tehdin tözler ya fikirler geçmedi mümkün değil o sebebi cemiyeti korku aslında saklamalı. Korku aslında nerede saklap oluyor? Birinciden cemiyeti yani aşarkı dünyadan yapyan doğru. O men ne atlarını aydayın olun şu da atlar Türkmenistan'da bağım bir yoktu ni. Ondan sonra ondan bir yerik yadıp ondan bunu bir aydınlığı getirken. Başka dünyadan yapılıyor informasyon demesinde. Onu siyaset etme demesinde de yapılıyor. O içinde de yani televizyon ya radyo neme bir yerden bir rejisörün nemesi senaryosu oyuncu işliyor. Bir kanal, iki kanal o. Şolary özlerine nähilek gerek bolsa şolary ýalarak hikaye demedi yani. O özlerim gurulýanlardyr. Yani Türkmenistan'ın yolbaşçıları ekranlarda gurulap göründü. Görýänlerseniz, eşitýänlerseniz sebebi gurulary ýalak zat ýok. Gurulap biljek adamlar hem ýok. Liyakat diýilen bir nemeni biz gaýta nemetdik ýene bir tapar gaýtalar liyakat diýmek, professional adamlar diýmek. Türkmenistanyň hökümetiniň içinde bir liyakatly, yani döwlet guruluşyna düşünüp bilýän, o nirak barýanyny düşünürüp bilýän bir adam tapyp demetseniz men telpemi çykaryp siziň öňüňize goýaýyn. Özüm başyma geýin. Birini tapsaňyz, şu wagtky Türkmenistanyň hökümetiniň içinde ara düşünüp biljek. Sadyete döwlet guruluşyna nemesine bir normal pikir ýöredip biljek. Onu düşünürüp biljek. Halka. Etçek zadyny. Birini tapyp berseňiz, men hiç zat bilmedim. Bular ýalak döwlet ýaşap bilen şirket işläp bilmez. Gidecek şirket hem işläp bilmeýär. Olar döwlet. Çok bir tapyp berseňiz, men de hiç zat bilmedim. O tebebi bu zatlar aýlyda görülýän görünüp durýar. Ne bir döwletiň içinde bank sistemasy işlemeýän bolsa, o döwletde ykdysadyat bolup biler. Birden olur. Onun bir döwletiň içinde statistikany ýok etmek bu veri diýilýär. Statistikany ýok edende näme bolýandygyny düşünýän adam ýok bolmaga çemelle. Şonu ýok etdiler. Veri bolmasa, data bolmasa, öňü hiç neme görüp bilen. Ýurdun tutuş gazyny çykaryp alyp gidäi hiç kim bilmez. Ýeke adam da. Ine adam doğuyar. Ölüye, doğuya. Seylem. Onun çağı doğan son döwletiň içinde 100 milyar adam doğuyar bir ýylda. Onun ýatlysy bolmaly, sady bolmaly, mektebi bolmaly, o iýjek işek nemeleri bolmaly, onun hemmejesiniň bir muktary nemesi bolmaly. Yani veri bolmasa ilathany İngolman. Onu yani öňüň öňümiň nemäň bir statistikasy bolmasa
O hiç tadi yolu koyup bolýanlardyr. Bir düşmançylykdan berwekde attır. Bu bir ýanky döwletde şu zada üns berip bilmeýän adam ba bolsa, on tapawdy ýok, haýty wezipede oturun. Ady döwlet bolup, şu taýda işleýän adamy, şu statistikam ýoklugyny, bir döwleti nirä geçeceğini düşünmeýän adam, haýwandan üýtgeçik adam däldir. Hakyky bu, gelip görün haýwandyr. Yani düşüncesiz nemesi, devletin statistika diýmek, o näme diýmegini ol düşünürme ömrü artık başlat nemede. Ol ýetiniň görüp bilen okan. Ana bulon şuwat edip gören zadyny aýdyp bereýin. Bir vitrine döre diýerler, vitrine. Vitrinany mine Aşgabatdy vitrine edip atdyrlar. O Aşgabatdy beýleki obrutlardan izolýe etdirler. O beýle obrutlardan adam girmesi, çykmasy, nemetmesi görüge öwürüpdirler. Propitka görle her başga bir topor nemeleri bar. O onuň gelme diýalak demek. Onuň Aşgabatyň içinde o halkara nemelerinden iyi çıkanlar var mı tabii ki. Onun işgalleri var, o beteğin işgalleri var. Yine de bu halkara kurumulun nemeleri var da, ofisler, dağıtlar. Onları Aşgabat'ı vitrine yağlar edip, taşına çıkartman, o tayını bir gül yağlar edip, ne ilek demek olsa da şey taklayalar, adam gidip çıkarıyorlar. O da bir en görüntü olur. Onların görüntü gelen görüye, onların görüntü gelen. Olur için ne? Aydın öyle. O kaptanla 5 manat, 10 manat, onların bundan çırp ediyen onların o gözünü terse vurup bile. Onu betip görür, bunu görüp görür. Ne sonra alak deme, bu sonu var. Bu vitrinani ettiler. Yetip görür şu adam görüp görüntü gördü. Buraya Aşgabat nähile könürün şäherlik deňeşdirip göräň. O hiç ullokan aklym berek geldi. O Aşgabatdy kerki bilen deňeşdirip görüň, ýa çärje bilen deňeşdirip görüň. O Krasnovodsk bilen deňeşdirip görüň. Bar bilen deňeşdirip görüň. Taparaga ýalan sözlenmese taparaga den ýalan sözler. Dip aýdyp bilersin. Ya götüňizde gaýratyňyz bolsa çykyndan aýdy. Olam men Aşgabatda oturan adamlar aýdym. Döwlet diýip oturan adamlar aýdym. O inni bu çoňy nirek var ya. Çoňy iç urşu, içki urşu nemede çoňy getirmezler. O ne mardaky adamlar näme beýnisini gündürüp durmy. Düşünen okun bu zatlar. Ya şäherde däkin. Aşy uzakty. Onun bäş obul. Olaryň bölüşýär ýalak demedi. Onuň içinde garnyşyp görän ýalak demedi belle. Indi ahala köýü dörer öýdäň mi nem? Şäherde oturup. Kemi. Yok yok. Ya da mardan neme tereden. Jireş dörer. İğrenç. O düşmançylyk dörenleri. O bunu näme üçin diýerler? Bir de soralar vardı. O yankı elini çeyrip duran o varaklı var samtıcı. O zatları düşünecek adam değil. O kakas düşünmedi. O değil düşün. O oğlunlar burada. Özüm toğutsuz o oğlun. O oğlunlardan toğutla oğlun çıkandır onu. Şehrim görmedik. Adamlar bilen yani gurur edip görmedik artık. Çok çiğnem şular ekranlarda da atlardı ne kim oturup guruluşunu diyorlar, gurur ediyenlerdirler. O Türkmenistan devletin içinde, hükümetin içinde bu real adam yoktur. Yani kimin vereceğini de adamım yoktur şu tayda. Kolonuna etmeyecek adamım. O bağ olsa çıktın ayıttırlar, guruluşunda yolunu yaptıran adam yok. Televizyon de elinde, radyo de elinde, gazete jurnalem elinde. Feriştelerim ken, o spesialitlerim ken,
O kimlik operatörlük da yok. Özüm kamera o özüm demedi o tırtak emin. No. Olan yani projektör tutyanın içinde var. Ha? Şu şeydi Biz zordan yani, yani altını kalktığımızda bu yalık. kurup kapıyı yapıp perdaçı demedi ya. O da kara ol geliyor. Yani Hmm. o bizim yağdayımız. O şeylere konuda da biz takip belirtiliyor. Hem de doğru dev olma mümkün. Bunu da nemem diyor. Çıkından aydın. Sizin aydiyanız Stayları yanlış, Staylar doğru, doğru. Yani Stayda tökmek var, yani Stayda yalan var deyin. Bilen orada. Harınız tutyan orada. Ağrınızı bir yankı insanlık, bir tehelci, yani mertebeniz nemede realak bir zat bağ olsun. Yani o zatlara bulmur, lemken yani mene vurum okta. Olmasa 3-4 yıl oldu, bildiğiniz çıkardınız, aydardınız, demederdiniz. Ona ne edip biliyorsunuz? Kul, özün bir kul. Yani milletim kul hükmünde olur yani. Yok olur yani. Yani bu millet size şeyle çarpık çalar. Onun ömrünüzde niyetiniz yardını çıkarmada yalak olur. Sebebi yani su atlan nemeti, senariyeti gökte pulşu geçti de kemine. Halk akramaçılık görködendir. Ölen yitenin katı kendir. Yani sondan bir yıl geçmezken diyeyim. Rotayda uçtuk. Nehmet deyip görün adamdan. Bir toporunun yeğinine pagon nakıp. O dövüşünü bir ordun nakıp. Peterburg'da. O bir kapı patçan yanına etip Nehmet'im. Giden polk milis edip ak patçanmadı görün neme öldü. O imperiyanın Bir yıl nökerlerinin geçirdi. ilk nemesi şolar da başı. Onu batılan son şey etmemişsin. Yo hazır medal alıp görürler hesap para oram yantlap geçer. Ütken de yok. Hazır hem yılda bir Yani gezek gidip medal da kılıp gelip görürler. ortun taktikasının ütken yeri yok. Sen bizi ütkemiz o. Yönü, Bizi ütkesek onun hem taktikası ütke arasında da. yönü yankı orta boyun normal umudingen birden Türkmen var. Hmm. Şunun içinde yankı orta boyun normal yörün Türkmen var. Haberin var mı sonunda? Ben şöyle artıkların biri, çoğunlukların biri. Hiç var. Orta boyun oraların yerimde yoktu. Kakamdan sonra alaktır, atamdan sonra alaktır, atamdan atadan sonra alaktır, doğullarım sonra alaktır. Hiç var. Bunu bir diyalog kene. Bu muçinne. Onu koymak diyorum. Ne Türkmen. Olurum kuat dahil attırlar diye de. Triga yatırtırlar. Sağlar dahil yalar diye. Doğru. Yöne sapara yine yani bizi ütkemesek olam taktikasını ütkeden noktaydı ya. Biz diyende yani Türkmen cemiyetini göz önüne tuttu yanda şeyle bir neme bolmalı da bu işin içinde. Ne Rus imperiyası kaçan güçlü Türkmenistan'ın üstünde içinde yani Türkmenistan'ın içinden Rus imperiyasına hizmet eden nökerler var oldukça güçlü. O. O. İmperiyanın hem taktikası O var. hemmesinden hem taktikası şu. Ne Anglia, Britanya, Hindistan'ı 8 bin 10 bin adam bilen
onlarca yıl, belki yüzlerce yıl idare etti. No, milyonlarca adamı. O 60 milyar değerleri elbette onun yönü ne? 100 milyon olmalı. O. Şu 1,5 milyar Hindistan. Kıtay'dan mı geçti de? O şonu 8 mun, 9 mun, 10 mun o İngiliz var kalanı yerli devşirme değil ya da. Umuman şu yerliler edip berdi de olurum işine. Yani yeme kalanı verdi Muhammed'ler. Ne şey gibi aydan. Niyazlar verdi Muhammed'ler. Raşidler. Raşid Meredler. Halen şolardan var. O. Şimdi sapara bunun olsa çözüldü katansat. Yani ansat olmanı aramazdan halkı uqa neme diýerlerde, batryýarlarda bular. Şu an Türkmenistan'da görýän Serdar ýa-da Gurbanoğlu bolsun, şu Türkmenistan prezident diýerler. Şey diýip at goýýarlar da, ýöne dogry at goýulsa bular Orsiýadyň nökerleri. Ya oturtması da dikmesi ýa-da şeyler bolmaly. Ondan soň ýa-da polisiýa vardır. Şol nirdäki ýok, o özüne oňormaýan bir maşgalanyň çağlaryndan saýlap alýarlar. Orsun sistemasyna görä bir nemeden geçirýärler. Polisiýa ýetişdirme akademiýa ýene näme diýip. Soňra o bir ay, bir ýyl o komandировка diýip Orsiýada gidip gelýärler. O taýda da görüp olary hayran galyp izna gaýdyp gelip şu halky taýaklap ýörler de soň. Halkam bolsa ha bular hakykatdan Türkmenistanyň nemesmiken diýip pikir edýär. Hiç versem Türkmenistanyňky däl, olar yerli däl hiç versem. Hemmesem Orsiýa imperiyasına koýar. Şu yani karatil mekanizm diýdik de. Şunun için toplap alın. O hemmeden bir ýere güýşürün. Şu wezipelerin Türkmenistan'da yatırım o gerekkenliğinden, şunun peýdasyndan, delilinden geçýär diýip o gıratı üşürüm. O nämeler öýdýär? Orsiýa imperiyasy nämäni ýitirer? Iktidarlygyny ýitirer Türkmenistanyň üstünde. O lokan hiç adam gerek gelek. Yani karatil mekanizmi ortadan ayırtan hem de adam özü öz rayına. Yani Türkmen o ilk kulak ay uçmaz elbette ertesi. O yönü o näme başaryan orta onu realni durmuşa geçirip milleti uğurlar. 40 yılın içinde o öyle beyik milleti uğurlar. Tabii kökü, büyüklüğü, nemeli o medeniyeti var. O meğerse yüzyıllar gömülün olsa mağardan gelen demeti vardır. Ne sonundan korkup o oynamalı yani korkuta tani o düşman demeti hükümlü propagandası hükümlü oraya gitti. Çok korkuta ta epatını o epat. Hiç neme de değil yani mitolojiyalar neme. Şonu qadağan edip şon üstünde işlen şonu halka yetirecek olup o tanıdyan tarihçileri Sibir'den çıkarttılar. Yüzlerce. Yani bu korkuta bu lokan neme de değil. Nawa. O bir yankı dinem mif. Kur'an'ın bir mif. Hristiyanlar Bibliýeden bir mif. O şu gorkutatan Araplara versen bir peýgamber ýasap bererdi. Bu wagta çelli. Biz şoňa daýa çykyp bilemiz wagta. Ne çok gorkulýan nemesi bu milletin aňyrty kökü abat. Tanrıga abat. Bulun korkan baplary şodatlar. Şoň üçin aýy uçdaky adamlary getirip yani yokurup koyarlar. Onun nemelerine
gözleri yetiştirilir. Cahil yetiştirmek antap da. Alim yetiştirmektir antap da cahil yetiştirmek. O yankı adın tutan grupamız var. Ya da verici. Karatil mekanizmin içine giyiyen adamlar. O hem medyasının uyuşurup yani okuyan kitaplarının tanını sorap görsem analiz edip nemette olur bir kitap okan orada. O da yine de şu orsun nemetini okandırlar. Okanam orada. O düşünce verip bilecek. Gurlet kurayın. Onu ekrana çıksan yani hem de görünür o. Yani metbuatın yokluğun büyük sebebi anında rahat yok. Yani gurlet bilecek rahatları yok. Burada aytmak için bilgi gerektir. Kimine? Yani kimini gurlet otuyor da. Kimine ağrıyımda bir bilgi vardır. Burada da etaatları paydık bilendir. Burada da okandır, görünür, dinlenir, işlendir, süsünür. Bir birikim vardır. Durmuşta görünür. Sonum aydıp bilen. Deneştirip bilen. 10 yılından soğumluğunu deneştiriyat. 100 yılından 70 yılından analizler oluyor. Yani adına devletin demesi deyip, aparat deyip, ad verilen adamlar hemmesini çıkarımdan bir gürletik görün. Cemiyet size ne değişti? O sizi kimler idare diye. Onun ne adı vardır, ne sözü vardır, ne aklı vardır, ne fikri vardır. Ne size verip bilecek bir adı vardır. O adlarının payış sözlerin başka çıkan da adam yoktur. Başka da adları yani sözden vurmadan bile yoktur. Akıl tarafa büyüğünden yani. Ecen bacığından başka vurlukan bir nemelerim yoktur. Söz bağlayıcı nemelerim yok. Soňky ýyllarda hasam erwet edipdirler diýär bu. Yok. Şol adamlar size näme berdiler? Bölümüne getip Men bu milletin geleceğini ne haylap bolmaly? Sorary heredip ne haylap boljak? men bir misalym bereň sapara üstünden geçip gitmäli. Men bir mara gittim de bir näçinji klas ýadyma şonok 8 bolup biler. İlkinji ezek maraýyň içine gezip gördüm de. Dedim bu taýynyň adamy ahal taraplary hiç mengzänok diýende o düýünden başgaça ýa-ni gürleşip näme edip bilýärler-de. Oturup derdini aýdyp bilýän, derdiňe düşünýär, o kömek edip bilýän bolsa edýär bolmasa başga birine ýönlendirýär-de, urukdurýar. Ema barýan sapara başga da barýan. Ýa-ni ay agam diýip bir gyýryp bir gürleýärler saparadan barsanız. O öyle däl eken öň soň soraýan-da öň şeýlemedi diýende ýok diýär öňler eýle däldi. Şeýdip üýtgedýän bolmalylar. Şol daşyndan geljeklere bir näme etmeli-de ýa-ni tutup polisiýanyň Aşgabatdan başga vilayaty deport etmesi ýeterlik däl. Halkam şeýle näme bolmaly-da daşyndan gelen vilayatdaky gözünde gaty gorkunç hem olam sığdırmalı däl ona vilayatdan gelene. Şeýle bir zat töredipdirler. Hakykatdan. Yeme kendine neme bolýandyr. Ne ortadyň içinde ortadan milletler vardır. Nemeler o käti ýam publiçni demeler bolup geçenler. Şolar ortadan hat ortadan. Onun bu bir yani adamın psikolojisi bilen bağlı zatlar bolmaly. Bunu psikologlar ýöwrenýändirler, bilýändirler. O ýerinden şäher ýere işe getirýän alýan, eline de last berýän, höküm berýän-de. Hemen dürre berýän. Şol taşowuzdan gelen bir milisiýe, akaldan gelen milisiýeden has akally milisiýedir. Näme şoňa düşünürüm, näme aýdyp bilýän, bilmedim düşünüp bilýän. Şäherden gelen şonu alak.
onu yönüte diyorlar. Bu zatları yani imperiyan in yoktu zatlar da. Hmm. Yani palit yani önceden dibil etmelidir. Yani yung Sovet dövründe Fizkultur fakültesi bu torunlar alıyarlar da köpek. Hmm. Fizfak değil ya da oluyor durfak değil yani adı. Çodur. Yani beyin bilen nemedilen zat derler. Yani kelle ağram verilmeyen yani ele gücü ayağa deme yani gücü demediler de. Onun için adı durfaktır. Durfak. Yani bunun hem ediyen demeleri yani katı düşünüp kullanır. Sebep demetini öğrenen adamlar bu zatları bilen olur. Şoň üçin biz ene lüstrasiýa sözüni türkmeni düşürýärler. Biz geçmişimize baha bermän geleceğimizi gurup bilemdik. Şuuraçenni yani döwlet diýdiler, onu döwlet türkmen halky üçin däl. 4-5 sanak başkan üçin bolup biler. O döwlet ýaly. 100 maşgala bilen bolsun, ýöne Türkmenistan 100 maşgaladyr barat däl. Biliyorlar maşgala var. Döwlet çolar üçin ne bir täze Türkmenistany halk üçin boldur. Halkın watany ýurdu bolar ýaly. O bir Muhammed'in däl. Diyarın kam däl. Ya Raşid Meredow'un watan däl. Halkın ýurdu bolar ýaly. Ýurt kurmalylar. Bunu kurmak üçin ilkul administrat etmeli. Dowasyny, düşmanyny teljermek üçin. Konu teljermeyen öteni hiç rahat edip bilmeyen içinde durýar. Bolmasa ne Türkmenistan garaşdyrlyga çıkan nemetinde eýleki respublikalyň hemme jetiniň öňünde dugny men gaýta aýdýan onu ýadaman ýene de gaýtalaýyn. 94-nji ýylyň ortalaryna çenli Türkmenistan 15 respublikanyň içinde iň gowy hemme tarapdan. İň gowy tarapdan ýagdaýda iň gowy 15 respublikanyň içinde. Bunu siz gödüňiňe getirben bilýän näçe şu wagt ýagdaýyňyzy seyretip bol. Ýöne şu hakykatdyr. Ne statistikaň ýok edilýänden büyük sebäplerim şo da aýlardan gelýändir. Bunu ýeke gyzyl propagandist agdyr alyp bilenlerdir, aýdyp bilenlerdir, sebäplerini analiz edip bilýänlerdir, edetlerini bilýänlerdir sebäbi. Hemme zat açylýandyr. O diýmek şo döwürde yeterli derecede akıllı huşlu adamlar var. Olar ýaly gatlak var. Ne bulun ýok eden nemesi şo gatlak. Onun şeyle bir kökü bilen ýok etdiler, onu ne şuat ne bolup ýören ýagdaýyň şo. Ödem ýanky düýp nemesi ne şu karatil mekanizm adam ne şol. Şo ortadan ilkulak ayrılman galan dady etip bolanok eken. O şo karatil mekanizmi duruşu bilen kökü bilen o şoň içine nähili adamlar ýerýän bolsa, perişte bolsa şular ýok edilmelidir. Şular halkyň düşmany bolmasa o biziň edýän zatymyz ýalňyş diýip içinde isyan çykarman. Çıkarova. Demek orsu gowy görýär. Hatta şeýle bir zat var. Diýmek ýerde. Ne bararsa o hemmesi orsu gowy görýändir. Orsun demesine onanýandyr. Orsun tarapyndadyr näme etse de. Ine şol adamlarym deme hyzmat edip bilýärdi. Ors imperiýasyna hyzmat edýär. O Türkmen halkynyň garşysyna hereket edýärler, iş alyp barýarlar. Inni bizim etmeli demelerimiz kemine. Ne bir türme var da aýtdyk da. Şu wagtky ýagdaýda Türkmenistanda hak, hukuk, adalet ýok, kanunum ýok. Bolmady mümkün däl. Bu karatil mekanizmyň cezalandyrylan
adamlar var. Onu yani tutuğda taklap görün. Giden yüzlerce adam var. Türmeler boşaltmalı deyip aydiya. Öden derhal boşaltılmalı. O halk tiden şuna kulak salın. Türkmenistan'a şular yalap türmen bolması mümkün nädir qadağandır. Bu cinayettir. Şu türmelerde yeka adam günahkarım bolsa durmalılar. Bu türmelerin maksadı tide dine korku tindirmek için. Adam terbiyelemek için değil. Bir adam öňüne almak için hem değil. Dine millete korkuyu tindirmek için. Hemen ösüşün öňüni öňüne böwet olmak için. Türkmenistan'ı ösüş bolýan nädir? O ötüp barýan ortaň militse gaplarynda çykýandyr. Pikir edip görýäňim başga biri gelýän nädir? İlk bilek militse KGB ýene şoňa meňzeş prokuror şolar gelýändir ýanyň. Dawut gurup görüň, işledip görüň bir ýerde. Bir önümçülükden. Zat öndürjek gurup görüň. İlki ýanyda kim geler? Şolar gelýändir. Ötüşüň öňüni näme diýlen deme şolar. Onuň şolar özüne ýa-ni kadir yetiştirýändirler. Jahil yetiştirýändirler. Ben mekteplerinde seyredip gördüm. Ne? Şolong yetiştirýän demekdir. Yani İslamik mektebin içine seyretdim. Bu direktörü KGB işleyendir, KGB'sini bir iki yerden ayrı alyandır, davulcudur, şondalak muallimdir, şondalak. Bunlar hem yerden emet yani. Onun ekranlarda aydım ayttırıyandırlar. Hem medat kovuy. Bu da atları halk üns vermeliler. O tiyaret bilen meşgul olmalılar. Dilen yalak deme bilen, deme diyendirler. Tiyaret barada Aristotel'un bir sözü var da, gebine. Yani, insan ne? Tiyatı canlıdır. O siyasi hayvan diye adam. Onu canlılar diyen değil mi? O şöyle. Tatal nemede yaşap bilendir. Şimdi Türkmenistan'da biz tiyatı hayvan olsak, tiyatı bilenen meşgul olmak, katagan olsak, o biz kim oluyor? Kul bolýa sapara, kul kızıklar bilen okta dine. Raýat bolýa ýany. Ana, şonu kim mahlum etti? Tiyatı bilen meşgul bolmalylar lilen töt nirden çıktı? Doğru. Sapara yine yankı hayvan sözü hem canlı diýmek. Yankı hayat sözü vardır. Hayat sözü o yankı hayvan sözü ikisi bir kökden gelýär. Yani siyasi canlı diýdigi de şol. O biz hakykatdan hiç bir nememiz yok. Müngler seyirmundan o aydırlandı. 2000'den gowrak o. 2200'e töweregi. O bizim şıgarımızda tiyaret bilen meşgul olmalılar. O bir hayvan neyim? Onu biz hayvan neymek? Az doğru şu ol yani. Yo raýat dip at goýupdyrlar sapara raýat. Raýatem bolon bir janly ikwedim wale men var tiyaret bilen meşgul olmaly. Hayvan, hakiki hayvan ol. Raýatem ýene de bir ýa-ni pikir edip bilýän. Elbette moda pikir edip bilýän. Ýok, raýat näde pikir etsin sapara. Goýun diýmek goýun. Biz edil goýun bolup durýarys. Şu wagt. Şoň üçin näme ýa-ni ýokurdan başlaýar, türmeler, boşatmalar, ýene bir tapar gaýtalýar. Şu türmen boşadyrmasyna garşy durýan adamlary ortadan aýryň, itten çıkarmalı diýilýär da. Yani Cüneyt Kanyň bir nemesi bardyr. O itten çıkarın diýär da. Düşmany görün nemesinde. İçalı zat boldy. Näkidinden itten çıkarın diýär. Ne türmeleri saklayan adamlar özleri derweden açmalılar.
açmasalar yok edilmelidir. O Türkmenistan'a türme bolma ýagdaýy yok, mümkün değil. O hiçbir kanuni nemede, ahlak nemede, hiç rada tıgıyan zat değil. O Türkmenistan'da yeki türmede bolmalylar, türmede yeki adam bolmalylar. Cinayet edipdir, etmeyenler onun nemeti yoktur. Yani türmede saklamak, onun eden cinayetinden hasul cinayet. Bular kimi kimden goruyalar? Şoňa bir üns verin. Siz halky kimden goruýaňyz? Ya-da kimi halkdan goruýaňyz? Orada cinayet bolup bilýänler. Kanun bar bolsa, onu kanun işlemelidir. Onun öňünde hemme kişi deňdir. O prezidentiň hem deňdir, beýlekiň hem deňdir. Ne kanunun ýokdugyny dünkü ölen oğlun var. Ady nämedir şoň? Allah Murat. Allah Murat. Ne kanun bar bolsa, o şu Allah Murat'a bir ölen bolsa, İkisi ters gelýärdi. O eýem 10 günläp telewizorda nemede şodatlaryň gurrun edilmelidir. Onu edilen o. Evet. Kanun yok. O yervedi işleýär diýip neme del, düýünden işlenok. Yok. Bolmady mümkün ne? Şoň üçin türmeden adamlar boşadylmalylar. Ana ben bunu gaýtalamara ýaltanamok, ýadamok. O tidem ne bana korku verin, gollu verin. O milletine tidin o perdetlerini, çağlaryny, kakalaryny, ejelerini türmelerde ýatyp. O şolun adatlyk üçin kelleňi galdyrmalysyňyz. O korkuy baş tarafa geçmelidir. Şu karatiliň mekanizminde işlen adamyň yeke biri ýyry almalylar. Ne Türkmeniň namysy şo taýdatdy. Ortadan aýrylmalylar. İtlenlik gol bilen. Neme şoňa bar ya. Başkaça da bir de berilmedik. Bulan hem ýollaryny şoňa direk goýdular da. Şeýtmeli. Soň adalet dikelende kanuni hemme zady o äzin gurul. 20-nji asyrda bu Orslan miras galan nemelen büyüğüne şeýle aratylmalydyr. O ilk bilek ýa karatil mekanizmlerinden, türmelerinden, kagabalarından, nemelerinden diýilmelidir. Şondan diýilmän azatlygy çykyp bilýän illetden tak yer ýüzünde ýok. Görlenem däldi. Diýilem çykyp bilenlerdir. Ne Pribaltika size nutkodur. Şolar şu meseleni ilk bilek söýendirler. İlk bilek lütrat ettiler kimine. Nähili Pribaltika. O şu adam ýagdaýlaryny seyredip. Ýewropaň hem ösen döwletleriniň hataryna ýetir. Yok, Polşadan ha söňde. Estonya seyredim. Latvia seyredim. Litva seyredim. Öyle. Ödem yeke resursları yok kemine. Yere bir mari vilayetinden ulala. O bir unnemen o çetinen bu çetine gidiyen. Ödem halkam o dünyanı geriye kemine. Ben ön kepte çotaydadım. Onun ön kepte o denizdedim. O Arapların emesinde. Biz vaylaştım. O nirak var zaman söyleyip tuvalli daha böyle ondan çıkıyor kemine. Sinek yağlık, sinek var yerde şolarım var diyorlar.
Avustralya'ya gittim yolunda da. Öyle bir işe diyenler. Oo. Ona ben de 92. 93. yılları yaptırdım. Yani bizim elimizde 2000 tane rahat tüyeli işgal işledi. 2000 tane. Ağabeyden belki köprüktür. Demir dua diyen. Yağdaylar kater etti. Elbette oluyor. Devsin ağır yattı. O işleş böyle nemelemiz olan son yani tekstil nemelen direktörlerin dağıtları. Ayşe ediyetlerde bir topar spesialistimiz var. O işim yok, çorabım yok, yağdayım yok. Onun gelin dipine yani oldu. Bir tekstil fabrika köyünün nemelerini göçürüp getirip otaydı. Çatını ödüm. Hiç de üretim nemesi ne değil. Hmm. Yine de 3-4 yerde nemet gördüm. O kelpiş dağıt vurup görün hayat nemesi. Köprü vurup görünler var. Yani Kuşku'daki köprüyünü Murashov tip yani Rigas Manufaktura dip hemen tam direktörü vardı şu kuruluşçu. Hmm. Kuşku'daki köprüyünü çok alanlar. Hazıram duruyor ka? Bilem o. Onun inni Şubat yağdayını seyredin. Ne? Eğadımda doğru edilse neyle kuruyor. Kıyınçılığı geçirdiler. Yok geçtiler. Yani lüstrasyon ettiler. Etmedik bolsa yine Ukraina'ya alak urşup Yok bererdiler. hiç rahat bilmediler. Hmm. Yani Ukrayna'da lüstrasyon edip bilen ok onun içi yağardı. Yani kıban işkene. Şol yankı nökerler diýdiğimiz Yani, ne? Şu nökerler bilen o, daglyçy. Şoň üçin diň ilkinje ortadan aýrylmalylar nökerlerdir. Ol yankı Berdi Muhammedowlerim nöker, ýani olaryň esasy nöker däl. Olaryň esasy yok nökeri ne? aşagdakylardyr. O kemine ne? Biz aýdy otursa şu karatil mekanizm üýtgeden bolsaňyz aýdyň. Biz üýtgetdik. Biz öňkü Sovet döwrüniň nemet däl. Biz üýtgeşik biz şu datlary dowru edýät, gowy edýät. Halkyň peýdasyny edýät diýip aýdyp bilen bolsaňyz aýdyň. Üýtgen zat ýok. Kanuny çelişdi üýtgen. Onu demek şu diýerler. Ýa-da taparagy bilen o. Özleri bilýärler. Onu üýtgedim diýip size aýdýar. O bir üýtgetmän, siz üýtgedin. Açyp türmeleňizi, ýapyp türmeleňizi. Tekilden. O terden gurup gerek bolsa. Tüzgünli, tertibini terden demedi. Siz etmek itlemeyen bolsaňyz, onda siz bu nemesine de katlanmalı bolýar. Ýa-da size berjek neme? Sebäbi siz düşman. Şu milletiň hakiki düşman. O gizli, yüzüňiz perdeli düşman. O siz diliniz bilen näme diýeňizde näme edýän zadyňyz ortada. O bu halka gorkutmagy sizin bu hakkı kim berdi? Hudaý berdi. Siz kim? O halk sizden näme üçin gorkmaly? Soraw jogap berip bilen gokmy? Gemine. Halk bulardan näme üçin gorkmaly? Bular näme üçin halky gorkmaly? Bular kim? Kim gorkudýar? Ýa şu soragyň o jogabyny aýdyp bilseler belki ýene bir hakly taraplar bardyr. Ýani edemok bu soragyň jogabyny aýdyp biljek. Şu iş edip ören adam bardy ona. Ne? Halkın önünde ya Allah murat. Allah murat. O Allah muradın demesini o açıp aytıp berin. Näme üçin elektriğe tutuldu bu? Näme üçin baş aşağı sallandı? Näme üçin kellesine depildi? O kim tutupdur? Näde tutupdur? Ona burun verin. O näme üçin öldürüpsiň? Aýagy bilen özi bar. Kowlam ya pavetke beribem däl, özi aýagy bilen barana.
Kovulap tuturup demeden günahkar adam ayağıyla Ya bara. ol ine yazığa geçeni, yazığa geçmedik o 100 miňlerçe adam bar. Olar ine näme üçin öldü. O. Ya, ben tek odan depe yetmän öldürülenler de bular. Onun Türkmenistan'ın yani yapık bilgisini saklayacak buraya. Yani radyo televizyon ne için işleniyor? Ne için halka bilgi, informasyon verilen o. Halkın informasyon alma hakkı vardır. Bu da konstitusyon hakkıdır. Yönü hakkım değildir. Bunu bir Allah'ın kulu kadagan edip bilmeyen. Siz kim olyanızdan halkı informasyon mahrum ediyen? Siz kim? Size bu hukuku kim verdi? Siz oturun vazifenizin nimetine düşünen adamlar değerliliğinizi ne şunu ayırsa, şotayda yani liyakata münasip, yani bilgiye münasip yeke bir işkar yok. Olmasa radyo, televizyon fonksiyonun nimetini bilmeyen şotayda adam oturup bilir mi keminle? O sizin de şu ya karakter mekanizmi o bir damarı o mekteplerim o bir damarı o karakter mekanizmi öz başına demet yaşap bilen o biri on hengin çalya biri tazını biri aydınına edip veriyor yeni biri ertekliğine edip veriyor o yeni biri cahilini yetiştirip veriyor o korkuyu yayratıp veriyorlar şey yaşayıp veriyor ya bunun kökünden kadamadan adamlar çıkıp bilmeyen. Çıktık deyip ağlarlar. O çıkan emeğinin ardına o yani Türkmençe'de altına atırmışsın. Gönüp hazalı için debilizm deyip onun resmi nimeti var. Kimin? O altın çaylı nadanlık değil. Yani şu yani sizin statu yolunuz it heykelleriniz, at heykelleriniz, öz heykelleriniz manası şol. Altın çaylı nadanlık değil. O ortam bunu gidilip bunu patoloji için debilizm diye. Halka münasip görülen dağıt. Oşondan aňyr geçmeliler. Geçse ýem gazyna ýene nämesine eýe çykyp başlajakda. Sapara o nämäni o gaçyrýan bolmamız mümkin. Ýa-ni illeşlerimiz orus näme üçin beýdýäken diýip sorar. Imperiýalaryň nämedigine düşünmek aňsady iş däl. Mesela imperiýalaryň taryhyny okamaly da bolan bizim jemgyýetimiziň edip biljegi iş däl häzirlikçe. Ýöne şunu bellemeli. İmperiyalar sömürmek için gelýändirler. O sömürmek tebii resursları, insan güýji, belki de ýa-ni nemesi geografiýasy ýa-ni geopolitika bilen baglanyşykly amatly taraplar bardyr. Her türlü ýagdaýda ýa-ni her türlü zadyny sömürüp biljek potensialdaky bir guruluşlardyr ýa-ni imperiýa diýilen zatlar. Türkmenistanda da näme var? Orta Asya'nın en köp belki de gaz var. Gaz yatakları var. Gaz ocakları var. Nefti var. Son belki yine de bizim bilmeyen bağlıklarımız var da içinde. Günü var. Bu zatlar ama sonu bilen ulan başlarlar. Gaz utaran son o gün panellerini kurar gelip gitmez yani. Ors imperiyası. Şonun üçindir. Bu zatlaryň hemmesi bizim tebii resurslarymyzy sömürmek üçin edýändirler. Tabii gadyny özüň arasyndan bilen okda. Çıkarıp bilen. Yo çıkarıp bana da ruhsat ver. O adam eşdiren ok, şoň üçin çıkarıp bilen ok. O näçe çıkandan bilen ok. Tabii aklyň ýeten ok. Ýa-ni halka gaz paýlandy şoň çocuk goýmany şoň kontrol etmeden bilen ok. O cahil eşdirden şondan alap bolýar. Ya ne sapara ne ýa gaýdan nämäziň üstüne eň bärkisi Türkmenistandaky gazyň hasabyny soramak üçin bir kitap okamaly adamlar dogry dälmi? O kyn
Bu Okuyun. näre kemine o bu närin O eýeti bolmaly. okuyun ine sapara. Onun yerine näme diýerler? Daşary ýurda gidip o daşary ýurtda hyzmat etmek. Hansat? Oňa gidýärde. Yani şu derece samsyk edipdirler. Yani edil aýaňa çağındaky baýlygy görmez ýaly edipdirler-de. Gidýän o Türkiýede, Orsaýdyň özünde ýeneden başga bir ýerlerde hyzmat edip kazanylýan puly görüp bilýän, ýöne aýaňa çağındaky baýlygy görüp bilýän. Onu ýörüte diýerler kemine halky ýa-ni büyük bir narratifler vardır. Narratif diýmek ýa-ni Türkmençe şunu hiç tercüme edip bilmedim kemine. Yo yo tercümesi yoktur onun. Ine men size bir misal bereyim. Narho diýip bir institut vardy. O iqtisadiyatçy yetiştirýän. O ni iqtisadiýatyň bir zady vardır. Yani statistika bolmaz, iqtisadiýat bolýar nädir? No. Okudup bolar. O iqtisadiýatyň esas nämesi statistika balydyr. Ne onun ýa ýok, o fakültete bar. Sizden 10 bin, 50 bin, 60 bin dolar aýly alyp size diplom berdi. Beýle bir samimiýetlik bolarmy? Ne statistikaň ýokdugyny taparaga aýtmalar, ýani kitap kafedir aýtmalar, dekan aýtmaly. Bolum aýtmaly. Aýtmaýan olsa diýmek o taýda ýok o zat sapara. Yani iqtisadiýet diýip bir zat ýok o taýda. Onun ne hukuk reformasyny geçberlerini üniversitedäki bolumlar aýtmalar. Şonu öwretmeli bolmaly. Yok. Onu pul alýarlar. Diýmek o. Bu adi zatlaň adyny goýmaly. Bu bir günäti vardır. Bedeli vardır. Hawa. Siz ne? Şu zatlaň aşagyna çykyp bilen öýdýäňiz. Türkmenne ýeden adyňda şu. 3 nesil köýdürdiňiz. O bir milletiň 3 nesilini ýok edende näme bolýanyny gözüňe getirip bilýäňiz. O on jeratyň näme bolýanyny gözüňe getirip bilýäňiz. Üç nesili adından kimine. Ne dördüncü neme diýdi. Ödem indiden soňky nesiller var. O eneti bir ýerde, atasy bir ýerde. O 3-4 ýaşy çağan eneti atasy ýetişmesine bir fiň edip görüp soňuny hem bilen bolýar. O ne çağalygyny ýaşadyk. Çağa. O ne bir nähir görmüş. O ne bir sağlygy ýerinde, ne bir psihika ýerinde. Giden nesil. Bu zat değil. O bu zatla bedelini kim ödemeli? Bu ne demesi? Kimin üstünde? Ediyen adynyň o bedeliniň nämedigini aklyny bir ýerinden geçirip bilýäňiz. Ýa-da hakyky haywan bolsaňyz o mähkabinaty bermelisin, näme? Ýöne şu haywan halyňyzda müňler, 10 müňler sadymyn türmede saklap çüýretip berdi. Siz ne türmede oturan adamlar ne şu haywanın nemesinden o ecir çekip görür. Bu ne aylak düşünmeli? O şoň üçin türmäni açyň diye. O ynhanlyk nemesi bilen açyň. Açyň. Diş saatlaryň gorkma. O ýalak türme 21-nji asyrda bolmasy mümkin näliňden açyň. Açyň bir ömrüňizde bir tapar. Erkek hereket, adam ýalak hereket eder. Bu ýer ömründe.
Olmasa da ömrüňiz 2 çaya durýan ömrüňiz ýok. Onu görüp görsün. Ertir sizim şu taýyplar ýa. O näçäňi barjagy belli-de. O taýdan o gaçyk gaýdatyp daşla çykanňyzda da ýygyl durmuşyňyz ýok. Derde size garaşyp görün adam ýok. Kaçıp baysalar izine tavşırarlar sapara onlara. Eden Doğru. işler ortada. Şu iş eden adamlar saklar mı? Duruyor. Taysı yurt saklar. Şoň üçin ne türme meselesini ne illeşler, o şunu gündemden düşürmän. O ne akıllı huşly wezipesi o illeşlemede de neme ne şu meselede halkı gollar o sizden haýyş buları adatlyga çykarany. Hemmesini o gowtuny erbedini o soň ýalňyşy var bolsa nemesi var bolsa adalet dikeler arz ediler, şikayet ediler, tüýt ediler ceraty. Adil şekilde berdiler. Yani oňa çenli o Türkmenistanda türme bolmasy mümkin nädir? Bu jenayetdir. Özüm Türkmen halkynyň öňünde jenayetdir. Özüm watana dönüklükdir. Aşançydyr. Hakyky watana dönüklük sebebi watany çağıran o etip görür neme? Özüm Türkmeniň ötüşiniň öňüne böwet. Budatlar hem bejeti Türkmeniň geleceğiniň öňünde böwetdir. O şu deme garanky deme çözülmän biz ýoňa gidip bilemzok. Budatlar hem bejet çözülüp gitmeli. 30 ýyl mundan öňkü çözülmedik nemelerini getiren nemeleri ýeri şutaý. Budatlar hem bejeti o wagtynda çözülýärdi, bilinýärdi. O nämetmeliň neçeni bilýärdiler adamlar. Şol adamlar ýok edenler bardyr. Olardan hadap doğramalıdır. O men öýüm gyrady, baýa hatas kraýy. O nemeler geçerliler. Biz bulary atmat tanýandyr. Hem bejetini bilýär. Gitjek yerleri ýokdur. O demeden dengedi, bu halk sizin burnunuzdan getirdi. Bu halk bilen siz oyun etme. Yok halk hasap eden ok bular sapara hakykatdan bu biz bular diýe. O yo yendik diye bastık indi koyundan tapawdy ýok diýip gelýärdiler de soňky o 5-6 ýyldan bäri hasam şeýledi. Yörütü siyaset yöretdiler. Kemine şu halka hiç yaşlılık etmelilerdir. Bu yaşlılığı bilýän halk değildir. Diýilen ýaly ulu siyaset Yo ýaxşylyk bilinmeli däl bir zat ýok da iň soň edilmeli işler edilmelidir. Propagandanın nemeti motivi şol. O edilmeli işem o ýaxşylyk diýip edýän bolsaň olay ýam neme bolýar başga zat bolup gidýär. Şol propagandanyň demesi bolmaly sapara aýdyşyňyz ýaly. Yani ettirmejek bolup edilýän propaganda nemeleri, usullary da. Jemläp biler sapara şu taýda. Bolýar kemine ýyllaşlar täze ýetip gelýän täze bayramlar bilen gutlady. O günde çıkmam bilem zok sebebi täze bayram o mihman gelýär, mihmançylygy diýär. Ha. Arkaň gurleden oklarım kemine neme düğün akıklan yanına zordan demettim. Hücum ediyor. O isyan ediyorlar. Bolya onda sapara cemler. Bolya illeşler tav olun tağlıkta görüşürüň. Täze ýylyň adam o bir bakly eşiretli bir ýyly bolsun. O şoň artygynda o da sizin elinizdedir. Bunu bakletmegem, eşeretletmegem halkyň elindedir hem de. Biýlerin eline mekan öýdýänsiňiz onu beýle däldir, sizin elinizdedir. Her biriňiz.
Sırada durup vakitli olup bolýanlar, ya da biri edip berip nemedilýänler hemme zady jemgyýetiň özi etmekdir. Demekme çen. Şu gowy ýaşaýan ýerlere bir baryp seyredip demetip görüň, şuň içinde giden gidijekden tä uly nemelerini, çylçyrymly nemelerini çendim mehanizmler bardyr, şolar jemgyýetiň özi diýendir. Öz ortağa goýandyr, öz neme diýendir. Sapara bu gurrun berýäňiz häzir çylçyrymly buna. O düşünme näme üçin diýerler ýa-ni düşünsede. Yani aýtjak bolýan zadyňyz käm düşünipli däldir diýip pikir edýän mene. Şeyledir, belki de Ona Türkmen düşünürýärlik Türkmenistanyň içinden demetmeliler. Ben onun içinde köpden ber bolmaz. ýa-ni döwletiň güýçlüdigine, döwletiň o üstdäki bir guruluşdygyna Allah'nyň maňlaýa bir zatlar ýazýandygyna inanýan adamlara sapara görürüm. Etmek kyndyr. Düşünmezler. Şeylerek. Onda jemläýeli. Bolýa ta bolun tagylyp görüşelim.